Sonra Qadnaning Beçeç işler oyuncu vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva'nın Azerbaycan Respublikasının Geydar Aliyev adınaqı Qadnasının vitse-prezidenti Leyla Aliyeva bilen duşuq bolly. Onun dowamında iki yurdun uğurdaş qurumalarının arasyndaky hyzmatdaşlyk ösürmüň meselleri ara maslahatlaşyldy. Gurban Berdimuhamedov adınaqı howanlarlygy metet çağılary kemayt bermek boýunça Hayır Sahabat Qadnasının Beçeç işler oyuncu vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva hormatly mehmany Türkmen topragyny görýänligini ören şatlygyny bellep, bu doşlugyň iki yurdun uğurdaş qurumalarının arasyna gatnaşyklary netijeli ösürmäge ýardam berjekdigini anan bildirdi. Azerbaycan Respublikasynyň Geydar Aliyev adynaqy Qadnasynyň vitse-prezidenti Leyla Aliyeva bu ýerde bildirilen mehmansyýerlik hemde dünýä zenanlarynyň jemgyýetde eýleýän uruny başynan halkara maslahatyna gatnaşmagy iberlen çakylyk üçin tüýsürekden hoşçalyk bildirip, şunyň ýaly taryhy ähmiýeti bolan şanly çärelere gatnaşmagyň özü üçin uly hormatdygyny nagtady. Şeýlekem bu ýerde Gurban Berdimuhamedov adynaqy howanlarlyga metet çağılary kemayt bermek boýunça Hayır Sahabat Qadnasy bilen Geydar Aliyev adynaqy Qadnanyň arasyny özara düşünmek hakynda ähtnama kabul edildi. Munyň özi hazyryň kenaryna geçilýän halkara çäreleriniň häzirki zaman jemgyýet üçin ähmiýetli wakalara baý bolanlygyny has aýdynlygy bilen eşkär etdi.